Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşda da baqy tarap ýolumyzdaky täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli. Gepleşmenin başyna Türkmenistan prezidentiniň gol çekeni resminame bilen tanışdyrýar. Türkmenistan prezidenti buyrag gol çekdi. Resminame laýykda UDP boşorny talaba laýyk ýerine ýetirmän. Eýişde goýulan kemçilikler üçin Türkmen döwlet neşriýat gullugynyň başlygy Hudaýberdiýew Akmurad Roza Durduýew bir kenç alandyly. Hemde ýol berilen kemçilikleri gyýytgy wagtyň içinde düzeltmek oňa soňky gedek duýduruldy. Şun Göktepe tarafının çägine ýurumdan harby we hukuk goraýjylarynyň geçiren işleriniň netijesinde ele salynan neşe terişlerini hemde kontrabanda ýoly bilen geçirilen temmäki önümlerini ýok etmek şerat boldy. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň hemde halk maslahatynyň ýoly başçylarynyň, ýurdamynyň hökümetiniň, döwlet howpsuzlyk geňeşiniň agzalarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň, saglyk goraş ulgamyna degişli düzümleriň, köpçüliklerin habar beriş terişleriniň ýoly başçylarynyň hemde wekilleriniň şeýlede hormatly ýaşullaryň gatnaşmaklaryna geçirilen bu çäre, Türkmenistanyň neşe terişleriniň bir kanun dolanşygyna garşy göreşmek boýunça öz üstüne alan halkara borçnamalaryny agry bilen ýerine ýetirýäniniň hemde ýurdumyzda sağlam durmuş ýörleglerine berkitmek oruna zerur tagallalaryň edilýäniniň aýdyň beýany urly. Häzirki döwürde hormatlar kadamyzyň ýygyk däli tagallasyny netijesinde sagdanyň hemde ruhy belentligiň ýurduny öwrülen Türkmenistan, dünýäniň gyzyklanma billerýän ähli döwletleri, awraýly halkara guramalary bilen dörli ugurlar boýunça hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürýär hemde neşe terişleriniň bir kanun dolanşygyna, häzirki zamanyň möhümlerine garşy göreşmek babatda işçiň siýasaty durmuşa geçirýär. Bu wasa arkada prezidentimiziň ýol başlygyna amal asyrlayan insanperwer siýasatynyň dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan giňden ikrar edilmegini şertlendirýär. Ele salynan neşe terişleri temmäki hemde gadagan edilen derman önümleri bu ýere ýygnananlara görkezildi. Şu ýerde hormatly prezidentimiziň ýygyk däli aladasyny netijesinde hemde harby we hukuk goraýjy idaralaryň sağlaşlyk hereketleri arkaly Türkmenistanyň çäginden bir kanun geçirilýän gadagan edilen terişleriň mukdarynyň görnütün adalýanyny aýratyn bellemeli. Bu çäre neşe terişleriniň bir kanun dolanşygynyň öňüniň alınýanyny görkezdi. Bu wekimiň ýaýradylmagyna ygtybarly garşy durmak ýurdumyzda hökümet hemde kanunçylyk derejesinde öpçün edilýär. Oňa raýatlyk jemgyýetçiligi de işçiň gatnaşýar. Neşe terişleriniň bir kanun dolanşygyna garşy göreş puwdagara çemeleşmeler esasynda barlaşyksyz käsete eýe bolmalylar diýip mehriban arkadamyz ýygy delbelleýär. Bunuky çäre gatnaşyklaryň her biri döwletimiziň häzirki zamanyň howply wekimlerine garşy durmak hemde mehriban halkymyzyň sagdanlygyny, awadançylygyny goramak baradaky tagallalaryny gollap, ýürüte peşlerde ýakylýan oda, ölüm howply terişleri bolan gutulary öz elleri bilen okladylar. Düzgünnäme laýyklykda neşe terişlerini ýakmak çäresi hukuk goraýjy idaralaryň işgärläriniň hemde ygtyýarly bilermenleriň gözewçiligi aslynda geçerli. Sağdan durmuş ýörelgelerini işçiň wagt etmek, beden terbiýany hemde sporty ösdürmek boýunça maksatnamalaryň durmuşa geçirilmegine döwlet tarapyndan gollaw berilmeginiň äger türlü ähmeti bardyr. Ýurdumyň ähli sewitlerine döwrewap stadionlary, beden terbiýe sagalyş toplumlary, sport zallary hemde ýüzülýän howuzlary bolan mektepler gurulýar we ýygyk däli ulanmagy berilýär. Neşe terişlerini kontrabanda ýoly bilen getirilen temmäki önümlerini ýakmak boýunça geçirilen çäre gatnaşylar yaramaz ýagdaýa häzirki zamanyň ähli umumy wekimlerine garşy gönüktirilen umumy göreşe goşulmaga döredilen mümkinçilik üçin döwlet başlarymyza tüýsürekden hoşallyk bildirdiler. Şun Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň we halk maslahatynyň şeýlede ýurdumdan jemgyýetçilik guramalarynyň ýol başlary hemem wekilleri paýtagtymyzdan altyn asar günnöger bazaryna bolup, bu ýerde söwdan gurulşy, elaty ödülen önümli hemem haritlaryň görnüşleri şeýlede olaň narh durnuqly bilen gyzyklandylar. Munyň özi arkada prezidentimiziň adamlyň durmuşy, olaň günnülük hal ýagdaý bilen baglanşykly meseleleri hemişe üns merkezine saklaýanynyň aýdyň nişanydyr. Ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň ýygyk däli aladasyny netijesinde adamlaryň ýaşaýyş durmuş şertleri baradaky alada döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň birine urly. Şunun bilen baglykda ýurdumyzyň içerki sarp edijilerini ýokary hil azyk önümleri bilen dol üpçün etmek, bazarlarda durly görnüşli azyk önümçiliginiň bolçulugyny ýola goýmak, olaryň narh durnuqullygyny saklamak hemde nagdel hasaplaşyklary işçiňleşdirmek häzirki döwrüň möhüm talap bolup durýar.
Döwlet başgamanynyň tapşyrygyna laýyklykda ýurdumyň degişli ministrlikleri, öňüm öňürjileri, senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalary ýurdumyzda azyk bolşlugyny üpjün etmek, ilaty edilýän hyzmatlary kämilleşdirmek hemde döwre wagtlaşdyrmak bilen baglanyşly meseleleriniň çözgüdüne ören jogapkärçilikli we hemme taraplaryň esasy çemeleşýärler. Bu bolsa ilaty edilýän sewda hyzmatlarynyň derejesiniň hemde hiliniň häzirki döwrüntalaryna we halkyň ösün islegine dolu laýyk gelmegini şertlenýär. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň halk maslahatynyň hemde jemgyýetçilik guramalarynyň ýol başçylary, wekilleri paýtagtymyzyň köp ogurly bazaryna bolmagyň çäklerine, bazarda sewdanyň gurulşy, bu ýerde aljylar hemde satyjylar üçin döredilen mümkinçilikler iň esasy bolsa, gündelik durmuşda zerur bolan önümleriň, haritlaryň nyrhy bilen tanışdylar. Her iki döwürde arkada prezidentimiziň ýigdäli tagallasynyň netijesinde önüm enerji düdümleriň ösdirilmegine, azyk önümlerini öňürýän telekeçileriň işiniň ilerlemegine şeýlelikde bazarlarda degişli nyrh durnuqullygynyň emele gelmegine giň ýol açyldy. Köpogurly döwre we bazarda sewdany guraýan satyjylar soňky döwürde ýurdumyň ähli künjeklerini zerur bolan azyk önümleriniň meşhurlarynyň hemde görnüşleriniň artanlygyny, şeýlelikde narhlaryň ýigdäli peselýänini, bu bolsa sewdanyň gurulşynyň işçiň ýagdaýy eýe bolmagyny aýratyn ähmiýetlidigini bellädiler. Hemde döredilýän ýokary derejeli mümkinçilikler üçin hormatlar kadamyda alkyş sözlerini aýtdylar. Soňky ýyllarda hormatly prezidentimizden başlangyjy hemde tapşyrygy esasynda ýurdumyň durly künjeklerini döwre we ýyladyşgany toplumlary gurulyp bulunmagy berildi. Bu bolsa halkymyzyň ýylyň ähli pasyna ter gök hemde meýwe önümleri bilen üpjünçiligini şertlendirdi. Bazaryň ähli bölümlerindäki önümleriň bolşlugy, olaryň mukdarynyň we görnüşleriniň ýigdäli artmagy, bu gurda edilýän aladanyň oňy netije berýäniginiň aýdyn beýanlar. Munyň öňünde halkymyzyň köp görnüşli we ýokary hili azyk önümlerine bolan isleglerini kanagatlandyrmak, yer almanyň gök, bakça we meýwe önümleriniň bolşulugyny üpjün etmek şeýlelikde bazarlaryň dürli haritlar azyk önümleri bilen üpjünçiligini gowlandyrmak hormatly prezidentimiziň tapşyrygyna laýyklykda işlenip taýýarlanan döwlet maksatnamalarynyň möhüm uğru bolup durýar. Şeýlelikde maksatnamalaryň şäklerini owa hojulyk önümçiliginiň artdyrylmagyny, ilatyň gündelik durmuşda ulanýan serişdeleriniň önümçiliginiň işlenişdirilmegini nazarlaýan onlarça taslamalar durmuşa geçirildi. Şu günler ýurdumyň ähli künjeklerine we paýtagtymyzda täze ýyl bayramçylygyny münasip derejede garşylamak uğruna giň meşgul işler amala asyrlýar. Şeýlelikde owa hojulygyny işleýän kärenetçileriň, hususiýetçileriň ihlasy zähmeti netijesinde öňürlýän azyk önümleriniň beýleki durmuş ulgamyna degişli haritlaryň we serişdeleriň meşhurlary we görnüşleri artýar. Bu bolsa ýylyň ähli pasyna bazarlarda önüm bolşulugynyň üpjün edilmegini, önüm bolşulugynyň bolsa narhlarynyň peselmegine oňy täsiriniň bolmagyny şertlendirýär. Altın asır Günnogor bazaryna sewda edýän satyjylar berhara döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne arkada prezidentimiziň tagallasy bilen ýokary derejeli mümkinçilikleriň döredilýänini aýratyn guwanç bilen bellädiler. Şeýlede bayramçylyk sewdasyny guraýjylar özleri üçin döredilýän amatlyklardan netijeli peýdalanyp, sewdanyň medeniýetini hassa artdyrmak, satyp çykarylýan önümleriň görnüşlerini ýigdäli köpeltmek we merdany halkymyzy täze haritlar bilen begendirmek uğruna zerur tagallalaryny etjekdiklerini anandyrdylar. Men Aswa şäheriniň ýaşaýjysy Rüstem Mähmedow. Adat bolşýarly şu täze bayramçylygy münasibetli menem öz maskalam, öz şagalam bilen Altyn Asyr Günnogor bazaryna täze ýylmyda gög önümleri, miwe önümleri, et önümleri satyn almak üçin geldim. Elbetde şu Altyn Asyr Günnogor bazary ähli halkymyza amatly bahadan ähli gög önümler, miwe önümler satugda. Nagaly berse de şu önümlerde de hem 50 götürüm ardalanyşygym dowam edip ötür. Elbetde bu zatlaryň hemmesi şu täze ýyl bayramçylykly münasibetli gözel paýtagtymyz Aswa şäherine de ähli welayetlerine, ähli etraplaryna şular ýalyk bazarlarda ardalanyşyk hemme zat yeterli amatly bahadan halka hyzmat edýärler. Elbetde de bu zatlaryň sakatyna hormatly prezidentimiziň halkymyza edýän galadalary bolup durýar. Bize şeýle ajaýyp mümkinçiligi döreden, halal zähmet çekmeni döredip beren mümkinçiligi üçin hormatly prezidentimize köp sag bolsunlar maýdan. Şu fursatlar peýdalanyp hormatly prezidentimizi hem de ähli türkmen halkyny ýetip gelýän täze bayramçylygynyň tüýsürümden gutlaýaryn. Hormatly prezidentimiziň jany sag, belent bas aman bolsun. İl ýurt bähwitli bütün adam zat ähmetli tutaýan tutumly işleri hem ise rowasyklara bersin.
Türkmenistan'ın jemmeşilik guramalarının merkezinde arka dağın beytaraplık siyasatı, parahatçılığın, ananışmağın, dövletliliğin ve milli mirasın dowamata atlı maksat geçirli. Olu turu baştan ruhu kalkınışı eýboldy. Maslahatda çykyş edenler Gahryman arkadağımyzyň parasatly baştonlugyna toý bayramlara, uly ösüşleri wetlenen 2021-nji Türkmenistan parahatçylygyň uýanaşmagyň watany ýeliniň biziň her birimiz üçin aýratyn ähmiýetli taryhy sena bolup, bu ýyl Türkmen döwleti beýik garaşdyrlarynyň şany 30 ýyllygyny, hemişelik beýtaraplarynyň 26 ýyllygyny giňden bayram etdi diýip belediler. Ma'lum bolşýary dünýäde aqrar edilen lider hökmüne arkada prezidentimiz şeýlüň halkara beýtaraplyk güni münasibetli döwlet kabul edişligini sözlän sözi her birimiziň aňymyza ornady. Bu çykyşda söz sunugatyny, milliliň we döwrewaplyň saadlaşygyna, beýtaraplyň milli gymmatlyklary bilen baglanşygyna aýratyn orun berildi. Mehriban arkadaýymyzyň ýaşasyn parahat durmuşatly täze goşguty, parahatçylygyň belen senati, häzirki zamanyň beýik çağırşy bolup ýanglandy. Maslahatda çykyş edenler bular barada düýüpli gurrun berdiler hemde. Gahryman arkadaýymyzyň taryhyň altyn takypasyna ýazyljak beýik işleri barada uly buýsun çülen söhbet etdiler. Gahryman arkadaýymyz ýaşasyn parahat durmuşatly goşgutyny halklar bir jebis maşgala ýaşasyn parahat durmuş diýmek bilen tutuş adamzady bir bitew maşgala hökmüne häsiýetlendirge, adamyň adamzadyň röwşen elje uğruna beýik işleri durmuşa geçirýär diýip maslahata gatnaşjylar belediler. Agdyr watandaşlarymyzyň ýakynlaşyp gelýän täze 2022-nji ýyly halkyň arkadagly zamanasy diýip atlandyrmak baradaky başlangyjynyň tüý sürekden gaýdýan döwletli teklipdigine göz ýetirýän diýip çykyş edenler belediler. Bu şygar halkymyzyň gahryman hem mehriban arkadagymyza bolan belen söýgüsini, döwrümizde buýsanjyny aýdyn beýan edýär. Munyň özi bagtyar watandaşlarymyzy mehriban arkadagymyzyň ak ýoluna täze belentliklere gitmäge, öňde duran aýdyn wezipelere üstünlikle durmuşa geçirmäge ruhlandyrge, halkymyzy milli liderimiziň daşyna hasam jewitleşdirge. Maslahata gatnaşjylar öz çykyşlaryna ähli aladat halkyň bähwidine gönükdirilen gahryman arkadagymyza hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Bu ýere ýygnananlar Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezine guralan ýürüteleşdirilen bayramçylyk sergisine synladiler. Yurdumuzda sağlı iqtisadi geçmek boýunça hormatly prezidentimiň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmeklige tarap alınan uğru oňy netijeler berýär. Ýylaty edilýän hyzmatlary kemilleşdirmek üçin öňde barjy tehnologiýalary hem mümkinçilikleri giňden peýdalanylýar. Hormatly prezidentimiň döwlet durmuşynyň ähli uğurlaryny sanylaşdyrmak hemde sağly iqtisadiýata geçmek boýunça öňde goýan wezipesi ýurdumyz ösdürmegiň ileri tutulýan uğurlarynyň birine urly. İlata edilýän sewda hyzmatlaryny sanly ulgam boýunça amala aşyrmakda degişli işler ýokary netijeleri betlenýär. Paýtagtymyzda Türkmenistanyň Senagatçylary we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy Telekeçi Nur Muhammed Gapurow tarapyndan Anamdar atly onlaýn sewdasynyň ýoly goýulmagy hormatly prezidentimiň sewda ulgamyny döwrewap ösdürmek hemde sağly iqtisadiýata geçmek barada öňde goýan wezipeleriniň belli bir uğurda üstünlikli ýerine ýetirilýändigini görkezýär. Anamdaryň hyzmatyndan peýdalanyp her günne onlaýn sewdasyny edýärleriň sany 1500-e ýetýär. Milli önüme öndürjüler, daşerut kampaniýalaryň ýurdumyzdaky wekilhanalary bilen gatnaşyklaryň göni ýoly goýulmagy anamdarda bahalaryň ören el ýeterli bolmagyny üpçün edýär. Häzirki bayramçylyk günlerine azyk önümleriniň bolçulugy hemde olaryň ardan bahalardan ilata ýetirilmegi wagtynda hormatly prezidentimiň öňde goýan wezipeleri anamdar üçin baş ýörelgi bolup durýar. Bu sewda meýdançasyna önümler ören ardan bahadan satylýar. Täze ýyl bayramyna taýýarlyk günlerine anamdardan sewda edýärleriň sany adaty günlerdäkinden köpelip, olaryň sany 2000-e golaýlady. Teljermelere görä onuň epesli artjaklygyny anamly aýtmak bolar. Göni aragatnaşyk bahalaryň köp derejede arzalamagyna mümkinçilik berýär. Sağly ulgam arkaly sewda iň gymmatly bolan wagty bähwitli peýdalanmaga şert öredýär. Bayramçylyklar münasibetli ýörüte arzaladyş şäherleriniň ýediderli geçirilmegi bilen onlaýn sewda edijiler barha köpelýär. Anamdarda sanly ulgam boýunça hemişelik ýediderli sewda edýän müşterileriň sany 70.000-e golaýdyr. Saratlaryň 24 saatyň dowamyna sanly ulgam boýunça kabul edilmegi möhüm aýratylykdyr. Agram boýunça hasap edeninde harytlariň bir günüň dowamyna 6 tonna goloý satylýar. Kabul edilen saratlar taýýarlamak üçin her gün işgärleriň 150-si zähmet çekýär. Bu sanyň gün-günden artjaklygyny onlaýn sewdasyndan peýdalanýanlaryň köpelýändigi tasdikleýär. Her bir saratyň bellenlen wagtda ýerine ýetirilmegi müşterileriň islegini doly kanagatlandyrýar.
Häzir günne sağlı ulgam fewdasynyň hyzmatlary Aşgabat şäherini dolulugyny, Balkanava, Türkmenmaşy, Daşoğul, Mary, Bayramal şäherlerini, Akbuğda etrafyny gurşap aldy. Online fewdasynyň hyzmatlaryny täze Türkmenava şäherine hem açmak meýilleşdirilýär. Satylýan azyk önümleriniň, hojalyk haritlarynyň, dokma önümleriň hili, möhleti berk gözegçilikde saklanýar. Umum haritlaryň sany anamdar bilen hyzmatdaşlyk edýän fewda merkezleriniň dukanlaryň haritlaryny hasaba alanda 30 000 ýetýär. Anamdaryň fewda meýdançyndan peýdalanýan merkezleriň dukanlaryň sany hem iriderli artýar. Şu wagt dukanlaryň 70-de hyzmatdaşlyk edýär. Bu san ýakyn günlerde 100-e ýeter. Hasaplaşyň milli kart esasynda nagd görnüşde amala aşyrylýany aýratyn bellälikdir. Ýakyn wagtda online hasaplaşlar geçirmek boýunça hem degişli işler alınıp barlýar. Häzirki döwürde mühim bolup durýan fewda boýunça dünýäde giň ýaýran online hyzmatlarynyň ýurdumyzda talabalaýyk derejede ýola goýulmagy bu urda gazanylýan ýokary netijedir. Fewda bilen dürli hyzmatlaryň artmagy anamdaryň döwrewap işleriniň netijesidir. Milli tejribeleriň daşyrurt bazarlaryna ornaşdyrylmagy anamdaryň ýakyn wagtlarda amala aşyrjak işleriniň biridir. Berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwründe hormatly prezidentiň taýyty tagalat netijesinde ýurdumyň dokma senaty pudugynyň döwrewap özgörtülmegi milli ykdysatymyň şalt tepkinler bilen öňe ilerlemegine özüniň aýratyn täsirini ýetirýär. Gahrman arkadamyň özlerini dördüp berýän ajaýyp mümkinçilikleriniň peýdalanýan ýurdumyň dokma senaty pudugynyň işgärleri bazar ykdysat şertlerine bäsişi ukyply önümleri öndürmekde ýokary iş netijelerini gazanýarlar. Şeýle asyrly şere Marul aýatynyň Türkmen aýatrawynaky paýta egirji kärhanasynyň işçileri özleriniň munasip goşantlaryny goşýarlar. Marul aýatynyň Türkmenala etrawynaky paýta egirme kärhanasyna dünýä öňlerini dolaýyk gelýän ýokary hilli önümleri öndürmekde işler döwrüň talaplaryna laýyk gurulýar. Paýta rasalaýjy kärhanalaryndan çygmal hökmüne getirilýän paýta bu kärhanada gaýtadan işlenýär we ýokary hilli nak ýüplükleri öndürilýär. Kärhana getirilýän çygmal ilki bilen arassalanyp, degişli enjamlaryň üstü bilen daralýar. Soňra ýürütü bölümdäki dokma enjamlaryň kömegi arkaly gada laýyk görnüşe getirilýär we egirji enjamlaryň üstü bilen nak ýüplükleri öndürilýär. Kärhanada dünýäniň bütün döwletleriniň döwrewap egirji enjamlarynyň ornaşdyrylmagy, öndürilýän ýüplüklüň hil derejesiniň hasy ýokarlanmagyna öz täsirini ýetirýär. İşler barha öňe ilerleýän kärhanadaky dünýäniň bütün tehnologiýaly enjamlary awtomatik usuly dolandyrılıp, olaň sağlaşyky işlemegine tejribeli hünärmenler tarapyndan gödegçilik edilýär. İşleri 3 çalşykda alınıp barylýan bu kärhanada ýaşlaň bir näçe zähmet çekmek bilen olar öýleriniň bellenen iş tawşyryklaryny üstünlikli berza etýärler. Paýta egirme kärhanasyny öndürilýän ýokary hilli, dürli ölçeklerdäki nak ýüplükler ýurdumyzyň dokma kärhanalaryny guradylýar. Şeýle de bu ýerde öndürilýän ýokary hilli önümler daşary döwletleriň bir näçesine eksport edilýär. Paýta egirme kärhanasyny öndürilýän önümleň hiline de ünsürlýär. Kärhananyň barlykhany bölüminde çygmalyň hemde taýýar önümleň hil derejesine aýratyn gödegçilik edilýär. Hormatly prezidentimiň dokma önümleriniň hil derejesini ýokarlandyrmak barada edýän aladalaryndan uruklanyp zähmet çeken bu dokma kärhanasynyň işgärleri Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmaň watan ýylyna hasy joşgunly zähmet çekýärler. Kärhananyň işçileriniň çekýän asly zähmetler netijesinde şu ýylyň geçen 11 aýyna 5295 tonnadan gowrak ýüplük öndürilip, bellenen önümçilik meýilnamasy artygy bilen ýerine ýetirildi. Kärhananyň işgärleri ýurdumyzyň dokma senaty pudugyny ösürmekde taýda tagalalar etýän. Hormatly prezidentime alkyş döwlerini aýtýarlar. Hormatly prezident ýurdumyzda azyk bolşularyny öwretmek elaty ýylyň ähli pasanda Türkmeniň bereketli topragyna ýetişdirilýän meýwe önümleri bilen bolulyn şeýle babaty öňde goýan aýdyň wezipelerini durmuşa geçirmekde. Ahal welaýatyna da netijeli işler alınıp barylýar. Muňa gorsa şu günleri welaýatyň ýylatçyxanalarynyň işgärleriniň ahlasy zähmetleri bilen ýetişdirilen ýurdumyzyň bayramçylyk taçagynyň bedegi bolan limon hasylamy aýdyň mysal bolýar. Ýurdumyzda döwlet başlanma tarapyndan binýady berkden tutulan berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne adam hakda, olaň sagdyny, bolulyn ýaşama barada alada döwlet syýasatynyň baş ugurlarynyň birine urilýär. Güneşli diýarymyzda öz işlerini ustat daýhanlarymyzyň ýadawsy tagalasy bilen bereketli toprağımyza ýetişdirilýän meýwe önümler hakda gurrun edilenni, Ahal welaýatynyň Akbuda etrawynyň Türkmenistanyň gahrmany Muratberdi Sopi fadynaky o gojalyk paýdarly zemetiniň çäginde ýerleşýän ýyladyşganyda kemale getirilýän limonyň bol hasylynyň ýylyň ähli pasynda ak bazarlarymyz berip, halkymyzyň azyk üçinçiligine öňjeyli goşant bolýandygyny gowunç bilen bellemek bolar.
Hormatly prezidentimizin kärendisi daýhanlary edýän ýygyderli hemayet gollawlary, ýyladyşganada önümçülük işleriniň ýylyň ähli faslynda sadaşlyk gurulmagy, ilaty imtihan taglygy üçin tenekar hataplanýan limonyň bol hasylyny östürip ýetişdirmäge giň mümkinçilik berýär. Şeýle hem ýyladyşgananyň işgärlerini geljekde de netijeli işlemäge, köp önüm öndürmäge bolan höwetlerine uly badalga berýär. Şeýle bolan soň halalda ähmetden ırsgal tapýan bu ýyladyşgananyň işgärleri ýerden, suwdan hem dökünden tygyşytly peýdalanyp, ihlasly, köp ähmeti talap edýän bu ekine agrotehnikanyň talaplaryna laýykda ýygyk edip, her ýyl bol hasyly kemale getirýärler. Ýylyň ýylyna bolşýaly şu mewsümde de limonyň bol hasylyny almagy maksat edýän ýyladyşgananyň işgärleri häzirki wagtda hasyl ýynamak işini gyzgylaňla alyp barýarlar. Ýygnanan limon hasyly welaýatyň we paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň ak bazarlaryna ilata ýetirilýär. Ýyladyşganada östürip ýetişdirilýän limonyň öz tebi gaýratynlyklaryna görä ýygyk işleri agrotehnikanyň talaplaryna laýykda alınıp barylýar. Munyň özi olarda daýhan ihlasy bilen ýetişdirilýän bu ekiniň her ýyl bol hasylynyň kemale gelmegine mümkinçilik berýär. Täze bayramyna münasip dähme sowgatly barýan ýyladyşgananyň agdy bir işgärleriniň hasyl ýymakda şuň örksekän tutunyly dähmetleri ýylatymyzyň toý taçaklarynyň limondur beýleki miwe önümleri bilen bedeljekdigine bolan ynam berkidýär. Berqarar döwletimiziň bagtyrlyklaryny hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlarynda ýaş nesillemizin ruhy taýdan kämil ösmegi, beden taýdan sagdan bolmagy, hemem döwri we bilim almagy döwlet siýasatynyň ileri tutulýan möhüm urlarynyň biri bolup durýar. Şu nukta nazardan tamamlanyp barýan ýylda gazanylýan üstünlikleri täze ýyllaky ösüşlere badalyga bolar. Tamamlanıp baryan ýylda gazanlan üstünlükler täze ýylla bilen sepkitleri ýyla mägür ruhlandyrýar. Türkmenistanyň Injiner Tehnika we Uly Kommunikasiýalar Institutyna, Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasyna hasaba alynan bir näçe temalardan ilmi barlyk işleri alınıp barylýar. Bu ilmi işler ýurdumyzda ilmiň ileri tutulýan ugrulary bilen baglanşykly bolup ekologiýa, ulug logistika, ýaşaýyş çay jemaat hojalygy pudoklarynyň işiniň netijeligini ýokarlandyrmagyň meselelerine baglandy. Ýaş alimlaryň arasyna geçirilýän bätleşikde şu ýyl institutyň muallimleri we talipleri baýrakly orna ýelediler we hormatly prezidentimiň şaterpaýyna münasip boldular. Hormatly prezidentimiň tawşyrygyna laýyklykda institutda döredilen ulug logistika ilmi merkezine professor muallimler we talipler Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň kärhanalarynyň sargydy boýunça ilmi barlyk işleri şertnamalaryň esasda ýerine ýetirildi we maliýe ýerdeýijiler gazanly. Bu ýokary okuw mektebiniň mualliminiň gatnaşmagyna taýýarlanan programy üçünçiligi Maliýe we Iqtisadiýat Ministrliginiň intellektual ýeşilik boýunça döwlet gullugy tarapyndan belligalny we patentleşdirildi. Institutyň muallimler we talipleri Russiýa Federasiýasynyň Moskwa şäherine, Çekiýa Respublikasyna, Ukrainada, Ruminiýa döwletinde, Bolgariýada, Beýik Britaniýada, Hytaý Halk Respublikasyna geçirilen ilmi matlagatlara sanly ulgam arkaly gatnaşyp üstünlikli çykyş etdiler. Institutda ýaş alimler merkezi we oň çäklaryna dürli ilmi gurnaklary hereket edýär. Ilmi gurnaklarda ýaş alimler, talipler landschaft dizaýny, jemaat infrastrukturasy, ekologiýa, sanly tehnologiýalar, ulug kommunikasiýa ulgamy boýunça ilmi tatlamalary işläp taýýarlaýar we bätleşikler gatnaşyp baýrakly orunlara münasip bolýarlar. Talipler döwlet derejetine geçirilen ders bätleşiklerine jemi 104 sany baýrakly orunlara, halkary derejetindäki ders bätleşiklerine jemi 31 sany dürli derejedäki diplomlara we medallara münasip boldular. Institutyň okuw tezribi ýyladyşganatyna talipler bilen amal tezribi tapaklary geçirilýär. Şeýle-de institutyň ýaşyl barlygyna ilmi gurnagyna talipler Mehriban arkadagymyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly ilmi ensiklopedik kitabyna dermanlyk ösümlikleriniň ekologik käsiýetlerini öwrenýärler we ilmi teljermeler geçirýärler. Hormatly prezidentimiň döredip beren mümkinçiliklerinden peýdalanyp institut özüniň halkara hyzmatdaşlyk ulgamynyň gerimini ýygydarly artdyrýar. Institutyň professor muallimleri, talipleri, ähli işgärleri döredip beren ajaýyp mümkinçilikleri hemde ýygydarly tagallalar üçin Mehriban arkadagymyda alkyş aýdýarlar. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutyna ýaşlaryň ilimli, bilimli, ýokary ahlakly, kämil watançy ýaşlar bolup ýetişmekleri ugruna ýygydarly işler alınıp barylýar. Tamamlanıp baryan ýylda bu ýokary okuw mektebinde dürli ugrlarda bilen tepkitleri ýelendi. Institutyň wekilli talipleri ýylyň dowamynda dürli ugrlardan geçirilen ders bätleşiklerine şol sanyna ilmi bätleşikleri ýygydarly gatnaşyp, halkary derejetinde 45 sany, ýurt derejetindäki 125 sany baýrakly orunlara münasip bolmagy başardylar. Sanly innovasiýalar atly hemde ýaşlaryň arasyna ilmi işler boýunça eglan edilen bätleşiklere institutyň talip ýaşlary işe gatnaşyp baýrakly orunlara ýelediler.
Hormatly prezidentimizin Türkmenistany ýaşlar baradaky döwlet siýasatynyň 2021-2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasyna laýyklykda institutyň ýaş alimler geňeşinde alınıp barlayan ilmi işleriniň netijeleri barha kämilleşýär. Ýylyň dowamyna institutyň professor molimlary, ilmi işgärleri we talip ýaşlar tarapyndan 5 tane kompýuter programmalaryny awtorlyk hukugyna patent we bir tane oýlap tapşy çäklendirilen patent alındy. Durly ugurlarda yetilen bilen sepetler ýokary okuw mektebiniň taliplerini täze üstünlikleri ruhlandyrýar. Institutyň professor molimlary we talip ýaşlary okumaklyk, ilmi işler bilen meşgullanmaklyk üçin döredilýän ähli mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimide hoşarlyk sözlerini aýtýarlar. Türkmen Obogjol Üniversitetiniň garamagyna berilen bir näçe ilmi önümçilik merkezleri bilen bir hatarda malarçylyk we veterinariýa ilmi önümçilik merkezem bu ýokary okuw mektebiniň molimlarynyň alyp barýan ilmi işlerini we talip ýaşlary berilýän nazary okuwlary ilmiň gazananlary bilen saglyşykly alyp barmagy giň mümkinçilikler berýär. Üniversitetiň veterinar Lukmançylyk fakultetiniň talip ýaşlary malarçylyk we veterinariýa ilmi önümçilik merkezine döredilen vaksina we derman terişdeleriniň taýýarlanşy hemde olaň aýratynlyklary bilen içkin tanışdylar. Şeýlede geljekde edilmeli işler barada maslahat geçirdiler. Şeýlede üniversitetiň molimlary, merkeziň ilmi işgärleri we talip ýaşlar Sahawatly Gojak jemgyýetiniň malarçylyk toplumynda bolup malarçylyk we veterinariýa ilmi önümçilik merkeziniň döreden Rev bir vaksinanyň dogurlary öňden geçirilen tanzymynyň täsirini ilmi taýdan öwrendiler we oň ýokary netijeniň bardygyny ýüze çykardylar. Bu bolsa geljekde hormatly prezidentimiň belleýişi ýaly daşary ýurtlardan alýan derman terişdeleriniň orny tutmaga mümkinçilik döretýär. Gahrman arkadamyň saýatynda ýurdumyzda şatlyk şowkunly garşylanýan Täze bayramany uly dawara besemek, halkymyza döwrewap medeni hyzmatlary hödürlemek ýurdumyzyň medeni durmuşynda asyrly däbi urly. Ýakynlaşyp gelýän Täze bayramy münasibetli ýurdumyzda medeni köpçülikleriň şäherleri giň ermerli. Ýurdumyzyň wilayetlerindäki türkmeniň agy binalaryna estrada aýdymçylygyň gatnaşmaklaryna bayramçylyk konsertleri guruldy. Hormatly prezidentimiň bimetçil golluk himayetleri netijesinde bina edilen türkmeniň agy binalaryna geçirilen bayramçylyk konsertleri halkymyzyň bagtyar ýaşaýyşynyň parahat durmuşynyň aýdyň beýanlary. Häzirki döwürde ýurdumyzda medeni din çalyş çärelerini guramak, meşgulsun wagtlarynyň joşguny çykyşlaryny halka ýetirmek ugrunda ähli şertler döredilýär. Munyň özü raýatlarymyzyň watançylyk ruhuny belende götermekde, ýylyrt bähwitli işleri ruhlandyrmakda möhüm ähmiýeti ýa bolýar. Gahrman arkadagymyzyň ak pata bermegine ulanylmagy berilen türkmeniň agy binalaryna geçirilen bayramçylyk konsertlerine ajaýyp döwrümidi, parahat, bagtyar durmuşymydy. Arkada prezidentimiň alyp barýan döwletli işlerini wagt edýän joşgunly aýdym sazlar belentden ýanglandy. Estrada aýdymçylarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny tomoşaçylar uly şowhun şatlyk bilen garşyladylar. Täze ýyl bayramy münasibetli gurulan konsertlerde ýurdumyzyň wäşileriniň çykyşlary bayramçylyk dabaralarynyň şowhuny hatam artdyrdy. Wäşileň değişme çykyşlary dabara gatnaşyjylara ilham, ruh berentli geçirildi. Türkmeniň agy binalaryna geçirilen bayramçylyk konsertlary ýurdumyzyň wilayetläriniň ýaşaýjylaryna täze ýyl bayramy münasibetli öz boluşly toý sowgady boldy. Bayramçylyk konsertlerine gatnaşyjylar ýurdumyzda milli medeniýetimizi, sungatymyzy ösdürmek, ýylaty edilýän döwrewap meden din çalyş hyzmatlaryny hasam kämilleşdirmek ugrundaky taýsız tagallar üçin gahrman arkadagymyza alkyş aýdýarlar. Häzir kunurda geçirilýän sport bäsleşikleri bayramçylyk şäherlerini goşýar. Ýokary netijelere gadanmak ýaşlaryň esasy maksadyna urlýar. Oýunlaryň her biri oňa gatnaşyjylaryň başaryny kesitlemege mümkinçilik berýär. Ýurdumynyň daşary işler ministrliginiň guramagyna Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky ilçileriniň gatnaşmagyna sport bäsleşikleri geçirildi. Paýtatymyzdaky Olimpiýa şäherçigine geçirilen ýarışlar Täze ýyl bayramynyň şäherlerini goşdy. Ýaşlarda özara duşuklara ul orun berli. Häzirki döwürde köpçüliklerin beden terbiýanyň, sportuň, sazyn durmuş ýolgysynyň hormatly prezidentimiň görüllesi netijesinde raýatlarymyzy gurşap almagy bizi üstünlikleri ruhlandyrýar. Milli liderimiň tagallasy bilen türkmen sporty ösüşiň hil taýdan täze derejesine çykyp, dünýäniň sport ulgamynyň durly ugurlary boýunça önemli öňe barýar. Sport munyň özi güýjüň, gözelligiň, saglygyň hemde ruhyň täze belentlikleri amtylmasynyň ýüze çykmasydyr.
Merim Morşali halkymyzyň saglygy we awadançylygy baradaky alada hemde köpçülüklen beden terbiýet sagalçy we sport hereketini höwüslendirmek hormatlar kadamyzyň ýeri-deri durmuşa geçirýän döwlet fiýadatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Ýurdumyň daşary ýurtlardaky ilçileriniň döwri we diýetgarlarda dörli sport beýleşiklerine gatnaşmagy, olaryň olimpiýa şäherjigine öz bolşy syýasatyna urly. Sport beýleşiklerine gazanylýan ýokary netijeler hormatlar kadamynyň sporty ösdürmekligi ulun ferýänine öz bolşy hoşallygyň beýanydyr. Hormat alymlar, Nortoy ýurdumyň raýatyna we paýtagtyna Aşgabatda 25 dekabrda saat 20-den 26 dekabrda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanşyryň. Balkan vilayatynyň özgä prýamytgalyp ömürli bolmagy mümkin. Gün ordan teleskonto 94 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 3 gradus sowukdan 2 gradus öçen maýl. Günnüzine 5-10 gradus kenary etraparyna 1-6 gradus maýl bolar. Ahir vilayatyny özgä prýamytgalyp az keme gar açyk ýaşar ömürli bolmagy mümkin. Gün ordan teleskonto 7-10 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 4 gradus sowukdan 1 gradus öçen maýl. Günnüzine 1-6 gradus maýl bolar. Mary vilayatyny özgä prýamytgalyp gar açyk ýaşar Demirady kulmatran teleskonto 7-10 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 2 gradus sowukdan 3 gradus öçen maýl. Günnüzine 2-7 gradus maýl bolar. Leva vilayatyny özgä prýamytgalyp gar açyk ýaşar Demirady kulmatran teleskonto 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 4 gradus sowukdan 1 gradus öçen maýl. Günnüzine 0-5 gradus öçen maýl bolar. Daşary vilayatyny özgä prýamytgalyp ýollary sürçek bolmagy mümkin. Demirady kulmatran teleskonto 7-12 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 5-10 gradus sowuk, günnüzine 3 gradus sowukdan 2 gradus öçen maýl bolar. Paýtagtyň Aşgabatda özgä prýamytgalyp ömürli bolmagy mümkin. Gün ordan teleskonto 7-9 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 1-3 gradus sowuk, günnüzine 3-5 gradus maýl bolar. Ýurdumyň şu dekabr aýynyň 26-syna magnit haýsatynyň goşup täsirli bolmagy aşylýar. Edi vatandaşlar gyş pasyny howanyň derejesiniň petelýanyny nazar alyp pasylyň aýasynyklaryna laýyk taýynmagy. Şeýlekeme häzirki wagtda howada tuzan böreşikleriniň gadydan 5 oturum artma bilen baglanyşykly howanyň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňaýsyz täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini uranmaklygy maslahat berýär. Mehriman ýaşar, bulary berk berjaýetseňiz, ýylyň istenip basanda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar üçin watan habar repeşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtýarlyk töwrüne ata watarma Türkmenistan ähli wagtlarda ösýärýär. Ähli ösüşiň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edilýär.